Türkmenistanyň bir kanun hökümeti Türkmen halkyna garşy alyp barýan jenaýetçilikli siýasatynyň üstüni ýapmak üçin her türlü ýalan maglumatlary halka ýetirmesini dowam etdirýär. Türkmenistanyň hökümetine degişli bolan käbir habar beriş internet kanallary ýurt içindäki Türkmenistanyň bir kanun hökümeti tarapyndan alınıp barýan halkara jenaýet işlerini dile getirmän, halka ýetirýän ýalan maglumatlary bilen göz boýawçylyk işlerini alyp barýarlar. Türkmenistanyň altynasy öýjükli aragatnaşyk operatory ulanjylara aýlyk bir neçe megabayt we gigabayt internet hyzmatlaryny elýeter bakadan bolmaýan görnüşinde ulanjylaryny ýetirýändigini begendirje habar hökmünde halka ýetirýärler. Gynansak da bu internet hyzmatlary häzirki döwürde her bir adamyň ýaşaýyşy üçin gerekli bolan möhüm zatlaryndan birisi bolup durýar. Hem de bu internet hyzmatlary ösen ýurtlaryň internet hyzmatlaryndan 2000 sepetçilikde hereket edýär. Mundan başga da Türkmenistanda ele geçirilen neşe serişdelerini ve temmäki önümlerini halka inandırıcı görnüşünde kabul ettirmek maksady bilen köpçülüklerin neşe serişdelerini ýakýarys diýip ýürite çäre gurnaýarlar. Asliyetinde Türkmenistanda neşe serişdeleriň bir kanun hökümet tarapyndan alınıp barýandygyny M2 gizli gullugy dolu suwtnamalary bilen açyga çykardy.